Salamat Vatan TV YouTube kanalının Yıldız Teleynamız gepleşiginin mehriban muştoqlary. Hormatly tomaşaçylar, egerde size 14-nji maýda Yıldız Teleynamysyny nämelerin garaşýany gyzyklandyrýan bolsa, onu biziň Ata Vatan TV YouTube kanalymyza ýöretip sizin üçin ködürlenýän Yıldız Teleynamasy gepleşiginden daşlaşmaň. Mehriban muştoqlar, teleynama bu ynanç däldir. Bu ýöne siziň wagtyňyzy gyzykly geçirmekdir. Hakyky ynanç sizin özüňizdedir. Hamal guzular. Hamallara işçen we öndürjülükli gün bolar. Sowda we uly satynçylary amala aşyrmak üçin amatly gün. Sarp edilen serişdeler size ýakyn wagtda bonus ýa-da goşmaça girdeji hökümine gaýdyp geler. Sowur öküsçeler. Sowurlar. Bugün siz näme etjekdiňiz? O meýilnamalaryňyza nämeleri goşýakdyňyz barada gowy pikirlenersiňiz. Şu gün qarz vermek maslahat verilmeýär. Jogda ekrekler. Jogdalar üçin bugün asuda we dörejilkli gün bolar. Doýdansyz ädim etmek maslahat verilmeýär. Ähli zat ýedilçe bir kes ýen nakly eýermeli. Elbetde ýyldızlar jogdalara şu gün uzak syýahata gitmekligi maslahat vermeýärler. Feretan leňeşler. Feretanlar şu gün aşa dili barlyk edip, ähli adamlara öz pikirleriniň dogry-dogry tasdikladyp bilerler. Bugün siz üçin ähli gaplar açyk bolar. Iň esasy zat mümkinçiliklerinde aşa baha bermäň. Eset ýol borsar. Eşewer gepleşikleri geçirmek ýa-da möhüm resmi namalara gol çekmegi başga güne meýilleşdirseňiz has gowy bolar. Bugün diňe özüňize lezzet berýän zat ediň. Bugün romantika baştan geçirmeler üçin hem amatly gün. Sünbile, gyzar. Sünbileler bugün gaty çalty ýadarlar. Olaryň köp zada güýji ýetmez. Şonuň üçin ýyldızlar size ýakyn dostlaryňyz, garyndaşlaryňyz, ýagny ýakyn adamlaryňyz bilen tebigatdy dynjalmagy maslahat berýärler. Mizan terediler. Möhüm işler etmekden şu gün saklanyň. Meýilnamalaryňyz buja çykyp biler. Egerde ýakyn adamyňyz bilen bir neçe wagtdan bäri düşünjüp bilmeýän ýören meseleňiz bar bolsa, şu gün şonu ikiçek maslahatlaşyp ahyrynda nähili netijen gelýändigini ýa-da bolmasa ýagdaýy anaklamak üçin amatly günler. Akrab, içýänler. Bugün täze tanışlar we gyzykly duşşuklar bilen akraplary begendirer. Ýagny bugün hemmeleriň öz merkezinde siz bolarsyňyz. Bolsa size täze güýç, özüňize bolan uly ynamy döreder. Gowuz, kemanlar. Gowuzlar bugünkü günüň tertibini düzmäge synanşyň. Boş wagtyňyzy dynjalmak ýa-da film görmek bilen geçirmek. Ol peýdasyzdyr. Bugün hakykatdan möhüm we peýdaly bir zada sarp etmäge synanşyň. Jedi owloklar. Bu astrologik nişanyň wekillerini ýerden ulak sürmekden saklanmak maslahat berýär. Günüň ekinji ýarymyna bolsa täze meýilnamalar düzmäge synanşyň. Emma her bir mesele çynnaqa ýapşyň. Sähäl ýalňyşlyk köp zada üýtgedip biler. Dalu gowalar. Dalular. Günüň birinji ýarymyny maliýe meselelerini çözmek üçin amatlydyr. Agşama çenli garyndaşlaryňyza baryp bilersiňiz. Ziýanly endiklerden ýüzegiriň. Saglygyňyza, şeýleti iýmitiňize serediň. Hut balyklar. Hutlar üçin bugün köp zatlar bilen doldurlar. Hemme zady bir wagtda ýerine ýetirjek bolmaň. Şonuň üçin işi ýuwaş-ýuwaşdan ýerine ýetirmäge synanşyň. Agşamlyk bolsa, möhüm ykdysady meseleleriň çözgüde barada pikirleniň. Hormatly tomaşaçylar, egerde siz Ata Vatan TV YouTube kanalyny Yıldız Teleýnamasy gepleşigi göwnüňize ýaran bolsa, biziň indiki gepleşiklerimizi ýydarlamagy ýatdan çykarmaň. Hemde Ata Vatan TV YouTube kanalyna agza boluň. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşençek hoş sag boluň.